Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فألواد فأدلى دلوه قالوا قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون Ýusup aleyhisselamyň sergüzeşti zendegisi ol bir pygamber eke Pygamber aleyhisselamyň aýtmaklygyndan başgaky mahluklaryň ýarsynyň owadanlygy şoňa berlipdir. Şeýle bir hasin, beter bir owadan, nurani adam. Onuň nihaýatan gürrüňimiz tak gelip ýetdi ki, doganlar ony alyp gitýärler. Olakan guýa oklaýarlar. Otam öwrülip-de dädeleriniň ýanyna barýarlar. Ýolda-da näme etdiler diýýär? Bir däne goýun öldürip, ýaňkyň könegini şol goýnuň ganyna bulap, könegi ýyrtmanjak, hiç zat etmänjek, Inälekem dädemizden muny kökedeýli. Şeýle-şeýle näme? Möjek iýdi. O-da awal Ýusup aleyhissalamy baryp wagty äkitmeli bolýarlar dädesiniň ýanyndan şeýle-şeýle däde. Sen şuny öz ýanyňda saklap gezseň ejaza ber. Ýerta we ýalgab. We inna lehu lahafizun. Gelsin biziň ýanymyzda o düze çykar. Oýnar, iýer, içer. Onda şonda-da Ýakup aleyhisselam bir kef aýtdy diýip, bu doganlar-da şo kefi öwürläp atalaryna şony bahana etdi. Kala inni ahafa ya'kulahu zib. Men gorkýan şu köşe möjek iýsin diýdi Ýakup aleyhisselam. Bu doganlar-da şol guýa oklap, zat edip, şo dädesiniň şol aýdan kefini Şoňa bahanalap, hawa, näme boldy, nälekem möjek iýdi diýip aýtjakdy. Otam şondan öwrülip gaýtýar. Ýusup aleyhisselam üç gün şo guýyň içinde imişdi. Ol okan guýy, eteginde ýylanly, içýanly bir köne ýatan guýy. Waja'u abahum işa'en yebkun. Agşam ara geldi diýe dädiniň ýanyna. Agşam arany tutupdyrlar. Şol agşam ara o zamanda biziňkiler bize yşyk, nuraniýet, beýle bir zatlar o zamanda bolmaklygy hyrrak. Näme ýalandan aglamyşlasa-da belli boljak ýa aglaýany, aglamaýan ol gözüne ýaş gelýärmi, gelmeýärmi? Hulasa bir ýol oýnap geldi. Ýöne agşam ara gelsede belli bolýar, ştada ýebukun diýipdir Allah Taala. Aglaýardylar şu diýip. Ýa çyndan aglaýarlar miskin. Ýani şolaryň wyždanlary Der her surat öz eden işine ynsan özi käwagtlar bolýar, bir iş etýän soň peşiman bolýar. Hulasa şony ýogum ýetebekun diýmekdir Kuranda Allah taşlady. Ýani özlerini aglamasyklyga urdy diýmedi. Ýebukun aglaýardylar diýdi. Ne çyndan aglaýarlar mislik belli bolsun bolan. Şol Pygamber aleyhisselam Kur'an okamaklygyň hakynda aýdypdyr-da, Kur'an okaýaňyzda aglaň diýipdir. Eger aglap bilmeseňiz, ýetebeku, onda özüňi aglamaklyga urun diýipdir. Ýani bir wagt bolýar, cehennemiň gürrüň bolýar. Ondan sen şu dada bir wagt ýaman ýaman ýagdaýlar bolýar. Allah Taala Kur'anda aýdypdyr. Ondan şonu sen görüp aglamaly şu dada. Indi aglasyň gelenak. Indi ygtyýary sen özüň bir aglamyşdamaly şu taý. Şuňa Pygamber sallam dessur beripdir. Bular ýok belli bolşundan, çyndan aglasa aglamaly üçin wyždan tenha mahkeme isken ýaz bir gazy nedaret. Ynsanyň wyždany özi gazawat etýär şu eden işlerinde zulumlygyny bilip, der her surat nefsine birilmän eden işleri dädeleriniň ýanynda aglap agşam ara şabangah geldiler, aýtdylar, Kalu ýa abana aýtdylar eý däde, Eý biziň dädemiz, inna zehebna biz gitdik, nestebiku ýola, o çöle çykamyzda musabaga etýärdik, oýnaşýardyk, gülüşýärdik. We terekna Ýusufa inde meta'ina, Ýusuf çoň bir kiçijik oglan, biz bilen ýaşyp biljekkä, biz bilen dogry-dogry oýnaşyp biljekkä, ony öz ýükümiziň ýanynda, metalarymyzyň ýanynda goýduk. Biz ondan gafyl bolduk, fe ekelehu'z-zi'b, Ony möjek iýdi. We ma ente bimu'minin lena, eý dädemiz sen bize ynanmarsyň, welew kunna sadikin. Biz dogruçy-da bolsak sen size ynanmajaňa bilýäs, ýöne bolan ýagdaý şu diýdi. Hop delil näme indi? Ve ja'u ala qamisihi getirdiler onuň könegini bidemin kezib ýalandan gan bilen. Ýalandan gan bilen getirdiler. Ýakup aleyhisselam gördi diýä könegi, näleke müň hiç bir ýyrtygy ýok. Ajap bir mehriban möjek oglanjygy iýipdir, könegini ýyrtlapdyr diýä. Am gördi diýä, belli we belli ýalan. Ýalanlar diýä köre belli. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Bu bir zady ki siziň nefsleriňiz size awdalla gylmaly. Siz öz nefsiňiz ugruna gidip eden işiňiz. Dädesi bildi ki şu oglanlar ýalanlar. Ýöne onda da bitir ýüzüne getirip perde haýany aradan aýyrmady diýär. Şonda geljekde bile ýaşamaly dädesi bilen. Ýene-de beter bir ýüzlerine urup siz şeýtdiňiz gyýyk-çyg edip durmady diý. Men näme ederin onda? Fesabrun jemil. Men gawlyk bilen sabr ederin diýdi. Şonda ol hanymada ýaşap diýä däde. Ine-lekem şujagaz noktadan ulamalar bir noktaýy terbiýesi aýdypdyrlar. Ki oglan uşaň ýalňyşýar, 10 ýaşynda, 12 ýaşynda, hatda 14 ýaşynda kellesine ýer girýär, o ýan bu ýan ýalňyşýar. Sen şo ýalňyşyny bir tutduňmy? Tut hawa, gawat diýär. O bir kunda ýüz gözüň aw taw edip ýüz bermeseň-de, soram doly şoň ýüzüne urup bermeli däl. Şo ondan peýda ýok. Ýalňyşýar, ýalňyşyny aýtmaly, diýmeli, syýasatyny saklamaly. Ýöne zor şony gyjyt berme diýýär türkmen oňa. Gyjyt berip bermeli däl. Zenanaň da hakynda şeýle. Zenan da ýalňyşýar. Hom erkek adam da ýalňyşýar. Erkek adamda-da şu gaýrat bolmaly. Ki, men bagyşla. Buna ýalňyşýarsyň, bilmän göwne degipdirsiň. Zenana-da bir wagt ýalňyşanda, ýazgaraňda, şony zor ýazgaryp bermeli. Kime bada näme etsin? Delzede bolamasyn ynsandan. Otam şu oglanşan da hakynda şuňa habardar bolmaly. Terbiýetinde zadynda zor ýüzüne gyjyt berip, hassa oglan do oglanşa dost ýarynyň ýanyna kiçeltmeli. E, dost ýary bolýar-da şeýle. Şoňa habardar bolmaly. Ve ja'u ala qamisihi bidamin kadib. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Fasabrun jamil. Men gawlyk bilen sabr etjek. Hiç kime şikaýat etjek. Gawlyk bilen sabr etjek. Ýöne sabr etmeklige näme gerek? Allanyň towfygy gerekdir. Pygamberler şu emrden agah ki eger sabr bir ibadat diýer Allanyň ýolunda. Ondan şol sabry, tagaty durjak bolsaň, ybadaty durjak bolsaň uzak ýolda, uzak ýol. 1001 däne kep aýtýarlar. Pygamberler şu emrden aga ne? Wallahul musta'an. Allahdan kömek talap edilýär. He? Alamat yasifun. Siziň etýän işleriňize, aýtýan zatlaryňyza, bolup bilen ýagdaýlaryňyza. Pes bizem şeýle şu günki gün. Eger Allah'ın ýolunda gezjek bolsaň, uzak ýol şu. Bir günde, iki günde. Adamzat porsyýanda nirden porsyýar bilýäň? Adamzat ýürekden porsyýar. Balyk kebirçekge porsyýanda kelleden porsyýar. Balyk şeýle kelleni açyp görýärler. Porsyýarlar şo zady belletýär. Ynsan nirden porsyýar? Ynsan ýürekden porsyýar. Duýgy üýtgeýär bilýäňmi? Pikir üýtgeýär. Om Allah Taala mehriban zat, men Rabbim Allah. Amalyň kemçilikleri bilen entek-pentek bilen adam kenara goýmaýarlar. Emma ýürekden üýtgeseň, Aý näme aýtçy, beter gaty tutup bermeli. Allah Taala näme? Weýin uttum udna. Siz öwürseňiz biz de öwürleris diýipdir Allah. Siz siz yza öwürseňiz biz de yza öwürleris diýýär. Onuň şoňa hakyny näme etmeli? Awal ahyr Allahdan towfyk diläp ýörmeli. Hop, bular boldy indi tamam. Ýakup aleyhisselam bulara başga bir idafa bir zat diýmedi. Şol öz sabry, gawulyk bilen göz ýaşy şol gezdi ýördi. Habar kimden almaly? Habary Ýusup aleyhisselamdan. Şol ýatyp şu dagda üç günläp bir kerwen ýol ýitirip durasyn. Şamdan gelýär, Misre garşy. Ýol ýitirýär, ýol ýitirýär, ýol ýitirtýän kim? Ýol ýitirtýän Allah da. Ýol tapdyrýan Allah. Bulan hemmesi bärde bahana. Allah Taala seň işiňi dogrulajak bolsa, bir ýerden bir zat dogrulaýar. Käwagtda bolýar, motor münýärsiň. O bir gitjek bolýar, mündüň ony pençer. Onam şonda ýer diýip oturmaly näme boldy garyp. Şunda bir hikmet bolýar. Işiň dogrulanmaly bolsa, bir gelýär gafyňdan, Işiň haraplanmaly bolsa, şoňa meňzeş bir esbap bolýar. O da musulman adam öz zindigi ruzmerresinde şu tamamy ittifakaty ruzmerre zindigide şunda bir hikmeti bar. Bihude-de, şaňsy-de, çopanyň taýagyndan da, gelniň aýagyndan da, ýyldyzdan da, aýdan da, gündizde de hiç zat däl. Şunda bir hikmet bar. Näme diýip boldy şu? Motor pençer bolupdyr, maşyn harap bolupdyr, radiator ýakypdyr, ýoldan çykypdyr, agypdyr. 1001 zat bolýar. Şu zada iki zady denizler almaly. Ýa imtihan ýa bela. Şu başga hiç zat däl. Şu musulman eger şu tefekkür bilen ma biz ýaşasak bara. Allah bize terbiýet berýär. O beter mähribana. Biz gitjek bolanda kakýar, dolan. Kakýar, dolan. Şoňa düşünjek bolmaly şonda. Şonda bir hikmeti bar. Ýa görseň hiç zat ýok, sen näme etýär? Bir beladan hatardan alyp galýarlar. Şonda razy bolmaly. Näme diýmeli? Haýyrdyr inşallah diýip. O patyşaň dastanyny aýdyp berdim, näme öňüne çykdy? Ol patyşaň dastanyny. Ýadyňa düşýärmi? Haýyrdyr inşallah diýip. Ýene aýdyp bereýinmi? Eşitdiňmi bolsun? Patyşaň dastanyny. Ol patyşa barmyş diýip weziri bilen. Onuň wezirine näme diýseň, patyşa näme diýende, haýyrdyr jenap patyşa diýen. O zaman bir gün gidipdir şikare. Jeňňele barýarlar, jeňňelde padyşa ýitýär, ýa wezir bilen ikisi. Muny oňam hawa, ýitmeden öňçe hawa, ýitmeden öňçe näme etýärler? Bir patyşa atyndan ýykylyp bir zat edip, gaty eli ýaraly bolýar. Ondan beýle şeýle elini daňyşdyryp bir zat edip, gaty awunadynda, palanadynda jenap patyşany ynjypdyr-da höweren. Wezir näme diýipdir? Ýene haýyrdyr diýipdir. Eý, sen de haýyr diýip, haýyr diýip goýaň, git, ýok bol diýipdir. Kawdy diýýär. Äkidin zyndana şuny diýip. Oňa äkitdiler zyndana. Patyşa soram ýene bir baş şikara gaýdanda, bir ýöne külün ýol ýitirdi diýýär. Ýol ýitirende muny Adam öldürýäli tutupdyr. Jeňňelde o bir. Jeňňel haý Amazon ýaly bir towar ýaşap bererler muny tutupdyrlar. Ola näme? Bir kanunlar bar diýe, ýylda birini öldürmelinden. Munda netijesi patyşa tutupdyr, şuny öldürmeli. Ýöne bir şerti bar diýe. Näme şerti? Şertçi diýe, salymjak bolmasy lazym. Patyşa ýol ýüzüpdir, ýaňky adam koştamyny tutupdyrlar. Indi öldürmeli, emany gözäp başlaýar, bolsa bir barmagy salym diýe. Oňa muny öldürip bolmaýar diýdi. Öldürip bolmasa näme diýdi? Göbereli abi, zarar diýjek eken. Derde degmeýär, göberdi diýe şondan. Ondan şondan patyşa ýolda içine pikirlenip gelýär, şo wezire gaýtýar çynmyş diýip. Haýyrdyr diýip aýtdy, her näme bolsa. Ondan şondan öwrüp gelende geleni gelen şo wezir azat edin diýip diýýär. Wezir azat etdi, ulakan sylag hormat bilen gel sen. Sen aýtýanyň bir ulakan zat, hewre ulakan kanun. Oňam getirdi, näme boldy jenap patyşa, şeýle şeýle. Men-ä ýitdim, adam ol adam köşüne gelende düşdüm. Olar şeýle şeýle, şo deň haýyr diýýäniň dogry çykdy. O wezir näme diýdi? Ýene haýyrdyr jenap patyşa diýdi. Ha, sen meni zyndan saldym, sen mäzeret haýyt, sen bagyşla meni diýipdir. Ýo haýyrdyr diýipdir o zaman. Indi näme haýyr diýipdir. O haýyrlyk belli da diýipdir. Şo gün men zyndan salmadyk bolsaň, men ne seň ýanyňda. Sen ýiteň diýip, men de sen meni ýiterdim. Sen salym bolmasaň, men salym diýipdir. Men öldürerdim diýipdir. O zaman öde şi, şu kanun bar, şu kanun haýyrdyr kanun, Kuranyň aýtýan zady. Wa asa an takrahu şeý'a kutiba aleýkumul qital Size Allahyň ýolunda ölüşmeklik, uruşmaklyk Allah ýolundan farz edildi. Wa asa an takrahu şeý'a şebesa işde libasy şony ýokuş görýärsiňiz, şeýle boldy. Wa huwa haýrul lakum halyň size haýyrdy. Wa asa an tuhibbu şeý'a nagadar zada gawy görýäňiz şeýle bolanyny. Boldy diýip, wa huwa şerrun lakum halyň size şerr diýip. Wallahu ýa'lem, Allah bilýär siziň haýyr-şeriňizi. Wa entum la ta'lemun, siz bilmeýärsiňiz. Peki şu bir düzgü da şu Allah'ın kanun şimdi, kanun zindigi. Her näme bolsa inşallah haýyrdyr. Haýyrdyr. Oňa näme etýär? Sen hothory etmeýär onsa. Bilýän? Bolupdyr da näme etjek? Hothory eden jaýyna geljek oturmy näme? Haýyrdyr diýipdi bar ahim şony. Elbetde haýyrdyr diýip bar ýok zady bar ahim hak etmeli-de indikide bolmar ýalak esbap tutunmaly. Istisna nirden bolupdyr? Oňa geçmeli bolar. Ýöne derhal süresinde bir hikmeti bar diýip düşünmeli. Hawa şondan indi habarany Ýusuf aleyhisselamdan gürrüň kän beýle şeýle gitmedi. O zaman o tarapdan kerwen ýetip gelýär. Indi suwsapdyrlar. Suw-da ýok, zat-da ýok. Şondan bir guýyň asary görünýär. O zaman ýaňkyly öz Suw getirýän mesullar barmyş, şony iberýärler, bar, suw al diýip. Onsoň şondan gelýärler, ýaňky gelýär, guwasyny etek oklaýar, çekjek bolýar bir agyr zat. Ýusup hem etekde, guýy gelip sallandy, bu da şonda dogry bedre girip oturapdyr. Çekjek bolýar agyr zat, çeke, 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 bir aý ýaly gül ýaly oglan bu göňe çykýar. Allahu ekber. Bu näme? Şuň üstüne gürrüň etýär Allah Taala. Ve caat seyyaratun bir kerwen geldi. Fe arsalu waridahum şu suwuň mesuly we sahaby. Şony iberdiler. Fe adla dalwa öz bedresini oklady. Göňe çykarýarsan. Kale ya buşra hada gulam. Bu işte gygyrypdyr. Hey, bir de gül ýaly oglan tapdym. Oglan çykdy suwuň ýerine. Ve asarruhu bida'a. Osam gül ýaly oglan nandy. O da ki bir karger adam. Ýaňky bedrendar suw-zadyň mesuly. Başga kerwenli habar bolamasyn diýip, ol okan kerwen muny bir batyr akalanjyk, oňa-muňa kän belli etmänjek, şony sermaýa edip batyrdylar diýýär. Hiç kim hiç kimden habary ýok, emma kimiň halyny kim biler? Kim ýaratsa şol biler. Wallahu alimun bima ýa'malun. Allah olaryň etýän işlerine agah. Odam şondan gaýtýarlar, bular kerwen gelýär, nirä garşy? Müsüre garşy gelýär. Gelýärler Müsürde, otada gulam, keniz satylýar. Şo tada bu da bir gulam suratynda. Oň arada da bir gürrüň de bolupdyr. Keşi ýumruk gajak oglan baran ýerinden gaçyp gitýär. Şu bir gürrüň döräpdir kerweniň arasynda. Onam bula-da şeýlem hawa, her kime satsaň, şoň öýünden külden gaçyp gitýär. On beýle bolsa muny ganymat, ganymat bolsa başdan sawaýly ha sawaýly, bolýar şondan bir azajyk gyýmata Ýusup aleyhisselam näme etýär? Satyp goýberýär. Ve şerawhu bi semenin bahsin darahime ma'dude bir azajyk pula ve kanu fihi minez zahidin. Höwessiz garaşyny başdan sowsa bolýar. Kim aldy muny? Kim aldy? Aziz Misr aldy. Allanyň eradasy Ýusup aleyhisselam geljekde pygamber boljak, hazanedary Misr boljak, Misriň başlygy boljak. Indi ştada Allah Taala Şol Müsürden kime muny nesip etdi? Aziz Müsür. Hazanedar Müsür gelýär şu tada bir däne gulam satyn alyp bolýar. Kim almaly, ha kim almaly? Ýanyndan bir gülýajak oglan, şu gülýajak oglan hawa şuny hawa, onda men şuny aljak. Öwrüp getirýär, zenanasyna berýär. Şeýle şeýle, sen şuny gabatda sylag hormat et. Ýüzi göz nurany, owadan oglan. Bolsa ogullyk alarys, ogullyk ederis. Ogly oglumyň oglumyň ýerine bolmasa-da bize peýda berer diýip-de, şo suratynda Allah Taala muny Aziz Misriň öýüne aldy. Ýusup aleyhissalamy Allah Taala jaýlapdy. Wa qalallazî işterahu min Misr. Aýtdy ol bir adam ki, Misrden şony satyn aldy, şu Aziz Misr. Limriatihi öz zenanasyna aýtdy diýä, Akrimi meswa, şuny gabatda sylagla, hormatla, gabatda ýatjak, turjak jaýyny gabatda saklap şuny, näme? Asa en ýenfa'ana, umyt baş ýumruk gajak olam bize peýda bersin, ew nettehidehu welede, ýa biz şuny ogullyk özümize ogul tutunaýly. We kezalike mekkenna li Ýusuf, indi Allanyň işiniň özi. Olar gul edip satdylar. Gelip-de çyndan-da satdylar. Emma Allah Taala näme etdi? Eltip dogry padyşah manant ýalak ýerde ýaşamaklyga näme etdi? Allah Taala asan etdi şoňa. We kezalike mekkenna şu form Allah Taala biz jaý berdik. Ýusuf aleyhissalama fil ardy ýerde we linuallimehu min ta'wilil ahadis. Şu form Allah Taala aýtýar ki biz oňa dişiň ýorgutlaryny öwretjek diýip. Ýusup aleyhissalama dişiň ýorgutlaryny öwretmeli. Indi Allah Taalanyň etjek işi de ýumruk ýaly oglan haçan boljak? O, he 40 ýaşamaly. Pygamber bolmaly geljekde. Geljegiň gürrüňi. Emma Allah Taala şu wagtda näme etýär? Öz etjek işiniň esbabyny Allah Taala dogrulap goýupdyr. Wallahu galibun ala amri, walakinna aktaran nasi la ya'lamun. Adamlar bilmeýär Allahnyň näme etjekdigini. Indi sada Ýusup aleyhissalam şol öýde bolýar. 28 ýyl şol öýde bolupdyr. On ýaşynda girýär. 28 ýyl şol öýde bolýar. Näçe ýaşaýar? 38, 40 da. Şu medende hakka aýt. Kätler diýipdirler 35 ýaş. Käwagtda 40 diýipdirler. Welemma belaga eşuddehu. Ol öz kuwwatyna ýetdi diýýär. Hakka aýt, akyl taýdan, pikir taýdan, guwweti bedeni taýdan aňry baş bir zaman ýerine ýetdi. Näçe ýaş? 35 ýaş ila 40 ýaş. Şonda Allah Taala ateýnahu hukmen we ilme biz oňa danaýy berdik, elim berdik diýdi. Ýani o-da sada elim, ýani fakat ulumy nübüwwetde ulumy keşferini Allah Taala şoňa beripdir. Öwrenmeklige bir ýol goýupdyr-da. Pes ne gadar musulman adam gawy ki din ugurda çalşyň ýalak, zähmet çekşiň ýalak, öwrenişiň ýalak, dünýäň-de hakynda näme etmeli? Bir zat özüňe öwrenip, şogluň bolsa, halaljak logmaň bolsa, gidip gelip duran zat bu bir näme? Bu bir ulakan bir döwletçi. We kezalike nezzil muhsinin. Allah biz şu forum nikukarlara jeza berýär. Ýene eger sen nikukar bolsaň, muhlis bolsaň, Allah da hiç wagt näme etjek musulman dogan? Zaýa etjek. Ine kem Ýusuf aleyhisselam şol öýde ýaşap diýär. O tarapdan Aziz Misriň zenanasy bar. O da aňrybaş bir hubsurat, awadan zenana. Padyşaň zenanasy da şeýle. Ol gasyrda ýaşap diýär. Halan nygmatyň içinde ýaşap ketdi. Bu da aýaljak oglan şol öýe giren gününden ta 28 çenli şuny zol özüne bakdyrjakdan, özüne meýil etdirjekden, özüne gözetjekden, şoňa ýakynlajakdan zol şuň ýerinde. Hesap et Ýusuf aleyhisselam nagadar bir ulakan imtihan malahym şoň başyna gelipdir. Emma elhamdülillah bu guşelerden, kenaýalardan, gözüniň beýle gözüň gyýan gözü gözlemekden ýene bir zatdan. Ýusup aleyhisselam bularyň hiç haýsyna mütässir bolmaýar. Bir zenana-da aňlaýar-da, ýok, bu entek-pentek bilen boljak ýa. Nahaýatdan ahyrky sen muny näme etdi diýýär. Urdy diýýär. Näme etjek indi? Ýöne erte agşam etjek işi munuň onuň guşuny gürrüň etme goýýar-da. Barýar. Ýani serahatan tagaza etýär. Serahatan. Gapylary baglap, hemme zady amada edip, loh dogurýan Hudaý saklasyn Ýusup aleyhisselamyň loh mukabylynda daş töweregde aýna, he, gapylar baglagly, näme diýýär? Haý telek, gel öwe diýipdir Hudaý saklasyn. Allah gorasyn hemmejigimizi. Nefsi şeýtanyň şerrinden hemmejigimiz nefs we şeýtan bar. Awal ahyr özümiz doga edeli, Allaha tabşyraly. Hakykatdan Allahyň ýoly uzak ýol. Allah meň Rabbym diýipdi bar, şoň yzynda durmada gürrüň. Allah hemmejigimize istigamet bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.